Salam illeşler. Bugün ine siziň bilen halkyň ýok edilen ahlagy ýa-da döreýiş aýratynlyklar hakynda bar ýaly edeýin diýdim. Ýani bunu içimden geldi ýani etmek. Çünki şeýle köplenç biziň gelip ýeten ýagdaýymyzy, biziň toplumumyzyň gelip ýeten şuňky derejämizi gören wagtymyzda şu zatlar hakynda pikir etmeli bolýarsa, ýani toplumyň ahlagy hakynda we toplum ahlagy hakynda köp zatlary gyzyklanyp öwrenmeli bolýan sebäplerini araşdyrmaly bolýarsyň. Bu nämeden bu derejäge gelip ýetdik diýip toplum ahlagynda. Indi bärde siziň bilen bir tekst ýaly bir görnüşinde ýazyp özüm taýýarladym sıralara we nemelere, böleklere bölüp. Bu ýerde häzir okalyň, ondan soňra üstünde durup biraz açyklama berelim we sizem soňra kommentariýalaryňyzda aşagyna ýazyp bilersiňiz. Ýani bu meniň, ýani siziň ýaly bir siziň araňyzdan çykan bir watandaşyňyzyň özünde döräp bilen garaýşlary, pikirleri, ýani biziň öz ýaşap oturan toplumum hakyndaky, hatda özüm hakyndaky da garaýşlarymyz, pikirlerimiz de. Bunu her biriňiz kommentariýalaryňyzda açyk-açyk çekinmän ýazyp bilersiňiz. Soňra mene de bir aýtjak zadym. Biziň Halkyň Sesi media kanalymyza abone bolmadyk bolsaňyz, abone boluň. Like basyň. Emeğimin ardından öz pikirlerinizi de ýazmagy unutmaň. İlleşler bu zatlar bizim üçin möhümdür. Ýani bu edilýän çykyşlar, edilýän gurulmalar, aýdylýan pikirler ýöne howaýy bir ýerlerden döräp ýa-da ay wagtym geçenok bir ekranyň başyna geçip bir ýazyp edeýin diýen ýaly neme bilen edilýän däldir. Biz ýurdumuzy, toplumumuzy täzeden dikeltmek üçin edilýän hereketlerdir, işlerdir, ýani gaty uly işdir. Indi şu ýerde nämeler bar? Kanunsyz häkimiýet we onuň halky bilkaslaýyn ahlaksyzlaşdyrmak, hemde toplumyň asyl ýapysyny bozmak üçin meýilnamasyndaky ulanýan we ulanmagyny dowam etdirip gelýän mehanizmalary ýa-da usullary. Bular haýsylar? Ýaly geçirelim. Mut, gaz, elektrik, ýangyç, suw, duz we ýene-de salgytlaryň ýoklugy. İkinji, häzir şular ilki bir okap geçjek. İldeşler ondan soňra hersine aýry-aýry açyklama bermekçide. İkinji, ýörüýte döredilen mejbur paraxorluk. Üçüncü, hukugyň häkimiýet tarapyndan bozulmasy we ony halka nusga görnüşinde. Ýani bizine şeýle bolýar diýen ýaly maksatly görkezilmesi. Dördüncü, halkyň konstitusiýon hukugynyň döwlet möçberinde unutturulmasy. Beşinji, Türkmenistanyň polisiýa döwlet halyna getirilmesi we ýurdun içiniň türmelerden we polislerden doldurulmasy, halkyň gorkastynda susturulmasy. Ne şular ýaly bir sıralama görnüşinde ýazdım. İlleşler indi bunu birinji baştan alyp gideliň. Bular nirden gelýär? Bular zatlar nädip halkyň ahlaksyzlaşmasyna sebäp bolup bilýär? Meselem aýdaly birinjine mut zat halkyny nädip ahlaksyzlaşdyryp biler diýile. Sonra çykýar. Indi mut, gaz, elektrik, ýangyç, suw, duz we beýleki salgytlardan, ýaşaýyş salgytlaryndan ýoklugy bizi ahlaksyzlaşdyryp bilýär. İlleşler, sebäbi biziň bir atalar sözümüz bardyr. Gadymlardan bäri ulanyp gelinýän adapsyz elle edilen zadyň hormaty gadyr bolmaz diýilip, ol dillen dile geçip aýdylyp gelinýändir. Bu biziň milliligimizi hem de ahlagymyzy saklaýandyr. Ýani bu sözüň arkasynda
İstenlik bir zady elle etjek bolsaň onuň hakyny bergin diýendirler. Şo sözlerden ýani biziň watansöýür ata-babalarymyzdan öz nesil ýetişdirmek boýunça tejribeleri uly bolan ata-babalarymyzdan şu neçeni biziň aňymyzda yer alyp gelen sözler. Ýani azapsyz elle edilen zadyň gadyry bolmaz. Indi bunu öwrenýärler. İmperiya tarapyndan, imperial güýçler tarapyndan öwrenilýär. Näme öwrenilýär? Türkmen halkynyň milliligini ýa-da türkmen halkynyň şu daýanyp bir zadyň üstünde saklap duran bir neme bar diýärdi. Akyl ýa-da bir milliligi bar diýär. Şolary ilki öwrenmeli diýär. Eger biz bu halky ýykjak bolsak. Soň öwrenýän ýerleriň içerisinde de ýanky söz çykýardy. Adapsız elle edilen zadyň, ýani hakyny bermeden elle edilen zadyň gadyry bolmaz diýilen bir söz çykýar. Bunu öwrenýärler. Ha, onu diýär biz. Diýär bulara mut gaz bereliň diýärler. Mut suw bereliň, mut ýanyç bereliň, elektrik bereliň. Hemem salgytlardan ham aýyralyň diýär. Ýani ýaşaýjylaryň alynýan salgytlaryndan aýyralyň diýärler. Soň bu zat diýär, bularda ahlaksyzlygy getirip bilýär diýär. Çünki mut zadyň gadyry ýok diýip özleriň bilýär diýär bunu. Şoň üçin bize mut zat berýärler. Gaz berdiler. Gaz näme bolýar? Gaz biziň türkmen halkynyň biziň toprağymyzyň aşagyndan çykýan iň uly baýlygymyz. Ýeketek baýlygymyzdan diýip bileriz. Tebii gazdyr. Bu gazymyzyň gadyryny şon ýalaky gymmatly zatlygynyň manysyny gaçyrmak üçin bunu halka mut berýärler. Üns berip görüň halkyň içinde. Biz gazda dünýäde 4-nji ýerde ýönänäm üçin biz garyp ýaşaýas diýip bir sesini batly çykaryp baran ýerlerinde sorap bilýän ýurtdaşlarymyz ýokdur. Dogry-dämi? Şu zatlardan gelýär. Bu da ahlaksyzlyga getirýär. Ýani seniň nesillerine çenli aýrylyp goýulan bir milli baýlygyň var. Tebii gadyň we bunu sen goraň ok, gadyryny bilen ok. Hatta elektriğin, mut elektrik ýaky gezgän ýaly döwürlerinde. Ýaňy ýakyn. Neme goýdular da, çoçuk goýdular bize. Suwumuz om şeýledir. Suw hakynda da aýdaly Türkmenistanyň näçe diýär 175 götürümini, 180 götürümi çöllen warat diýär. Dogry-da özü. Onu diýmek Türkmenistan suwa gat bolmaly, gatylka bolmaly. Şoň üçin hem suwy sarpaly ulanmamız gerekli. Ýani bir sarpa yerlere ulanyp görmeliler. Palta ekip paltaň içine bir giden içimlik agyl suwlamy zaýalap görmeliler. Ýöre bunu mut berýärler bize. Şoň üçin biz bu suwun gatyryny gymmatyny bilemizok. Azap edemizok çünki hiç bir zadyň. Elektriği hem şeýle, elektriği öndürmek üçin, togy çykarmak üçin bir giden uly fabri neme zawut salynýar. Deska oň içinde ýüzlerçe, müňlerçe adam işläp aýlyk almaly. Ýöne senem ondan mudulanmaly. O taýda da eýemten elektriğin nirden gelip nähille gedip çykarylýandygy hakynda da pikir etmersin. Gaz hakynda da şeýledir. Gazyň nirden tapylýar, näçe çykarylýar, bahasy näçe, kime satylýar, puly nirä gelýär. Hiç pikir etmersin ýerleşler. Onuň salgyt hakynda, ne salgyt berýän ýokdur bizde. Ýani salgyt diýilende ol sen magazynyň bary bolsa, söwda etýän bolsaň alynýan salgytlardan aýdamak. Salgyt diýilende bütün bir ýaşaýjy şo Türkmenistanyň toprağynda ýaşaýan bolsaň we o döwletem seni goraýan bolsa, seni sosial we ykdysady taýlardan üpçün edýän bolsa, seniň çağalaryny eğitim berip, bilim berip okudýan bolsa, sana dürli ýeňillikler, mümkinçilikler döredýän bolsa, sen bir ýerde işlemeýän bolsaň hatda salgyt tölemelisin. Çünki şo zatlar ýanky sanak geçen ýeňilliklerimi üpçün etmek üçin ýene-de adamlar işleýändir. Ol adamlaryň aýlygy da nirden berilýär? Salgytdan berilýär. Amerikanyň ýa-da Ýewropa döwletleriniň aýlygynyň ählijesi yerli dolanşyklardan gelýän salgytlaryň esasyndadyr. Bizde o ýok. Salgyt berýän adam talap edip bilýär. Ýani bir zadyň hakyny berýärdi. Salgyt berýär, soňra talap edýär. Diýär,
men diýe çagalamyň gatnaýan mektebiniň hajatanasyna adam girer ýaly däl. Bu näme üçin beýle diýe. Men çagamy okuyan oku sapaklary diýe o diňe siýasatçylaryň ýani Berdimuhammedowyň suratlary bilen ýa-da şolaryň ýazan kitaplar, zatlar bilen dolu bir ýerde näme bilim alyp bilýär men çagam diýip talap edip bilýär. Ondan başga da mollumlar gowy bilim berip bilen ok bu taýda mollumlary täzedänden egzamin alyp synawdan geçirip getirin men çagam bular ýaly zaýaladasyn gelen ok diýip bilýär. Salyp töleýän bolsa emma onu diýmeýär. Men çagam ýa-da men özüm ýöreýän ýolum erbet. Palsyň içinde gidip gelýär çagam okuw diýip bilýärdi salyp berýän bolsa. Ýöne bunam diýmeýär, halk şu adam susgundur, hiç gilli istat diýmeýär. Sebäbi salyp beren ok, ýaşaýan ýeri üçin, ýaşaýanlyk üçin salyp beren ok. Şular ýaly bunuň üstüne özüňiz ýetirersiňiz, aşagda ýörüýtü mejbur döredilen parahorluk diýäs. Bu da şeýledir. Biz para bermäne mejburdur. Ýani her bir ýere baranyňda islenlik bir edara girjek bolsaň ýa-da döwlet edaralaryndan bir dokument, bir resminama bir zat oňarçak bolsaň ýa-da saglyk tarapyndan bir zat seretjek bolsaň, çagaň sadyga saljak bolsaň ýa-da gowja mektebe ýerleşdirjek bolsaň, hemmece zady parahorlukdur. Hatda ýolly gaý saklanýarsam sen para berýänsiň. İstendik bir ýerde ýa gapyňa milisiýa geler, işletýän magazynyňa, dukanyňa, buňa da para berersiň. Bu da ýörüýtü döredilen ilki bir kynçylyk döredilýär, şol ýanky sana geçen uğurlarymda. El ýetersizlik döredilýär. Bizde entegem elektron döwlete geçilmedik 21-nji asyrda da. Meselem ýolla maşynda gaý saklaýar seni, lewat damaşyk diýeli bir marly bir adam. Lewat belaýatyna gaý saklaýar. Rameniň bir dakynmansyň diýär, emniýet kemerini dakynmansyň. Ýa-da meselem sürmeli tizliginden gaty sürüpsiň diýip saklaýar bolan. Derro para hödürleýän näme üçin? Ay men prawa motaýda alýa izni gelýänçe ýene näçe wagt gerek, soňra men polisiýa nemesine gatnap görmeli bolýan, ondan wagtymy bitirenden ştaýda bir 100 manat, 200 manat bereýin-de sypaýyn. O ýitirjek wagtymy sen işläýin. Çünki şonu diýdirýän bir guruluş bar. Ýörüýtü edilen bu zatlar ogurluk etmäne, parahorluk etmäne döredilen bir mümkinçilik bar. Gaýlaryň, ähli kişileriň pul töläp ýol gödäwçilik gullugyny işe girmäne höweslidirler. Näme üçin? Bu taýdan para bolýar, pul gazanyp bolýar. Bu da ahlaksyzlyga getirýändir. Toplumyň ýapysyny değiştirýändir. Soňlamy bar hukugyň häkimiýet tarapyndan. Ýani bizim başymyzdaky duran islenlik bir hukuk goraýjy bolsun, häkimler bolsun we ähli döwlet edaralaryndaky işleýän ýokardaky, aşagdakylar tarapyndan bozulmasy we onam halka görelde maksadynda edilip görkezilýär. Ýani hiç bir hukuky, kanuny halk daýhan adamlar, o adamlar bozýan däldir, ýokarda bozulýandyr. Bizim konstitusiýamyz hemme adamyň düýbi, bozuklugy ýokardan gaýdandyr, halka garşy hereket edýändir. We bular bu zady bozandan soňra aşagdaky halkam bundan öwrenýär. Olaram bozýar soňra. Çünki başda hukuk ýok. Biz hiç haçan men özüm 40 ýaşyma geldim. 40 ýaşyma çenli hukuky, adalatyň, kanunyň bar bir ýurdunda ýaşap görmedim. Ýani meniň hakymyň, hukumy gorap biljek ýurdumda. Ähli eşitýän sözlerimiz diňe baskyjy, ezici, buyruk berici sözler eşitýändir Türkmenistanyň içerisinde, islenlik bir ýerinde. Ya konstitusiýada bu zatlar gadagan 33-nji maddasynda gadagan konstitusiýanyň. Ýani göwne degici, mertebesini kemsizdici, peteldici sözleri ulanmaklyk bolany konstitusiýanyň 33-nji maddasynda şeýle ýazylar. Emma bu ýokary tarapdan konstitusiýanyň öňünde ýa düýpden bozulýar, häkimiýet tarapyndan bozulýar. Onuň aşagynda näme bar? Halkyň konstitusiýon hukuklarynyň döwlet möçberinde unutturulmasy, buny
esli wagtdan bäri ekranyň başynda size aýdyp gelýändir. Türkmenistanda konstitusiýon guruluş bozuldy, ýykyldy we soňam gurulmady. Niýazow döwründe ýykdylar. Näme üçin Niýazowy ilk başlarda Türkmen baş etdiler, soňundan Baky Beyik atamyz etdiler, ondan soňra da Türkmenistanyň ömürlük prezidenti etip bellediler. Ve ruhnamasyny konstitusiýanyň ýerine okutdylar. Mekteplerde, harby gulluklarda, ähli hökümet döwlet edaralarynda, ýokary okuw jaýlarynyň hemmesinde diňe konstitusiýa ýerine ruhnama okudyldy. Diýmek halkyň konstitusiýon hukuklaryny döwlet meçhlerini unutturmaga synançdylar we bunu edibem bildiler. Şu wagt konstitusiýany agdap beren, konstitusiýany döşünde tutup nemeniň şular ýaly konstitusiýon hukuklaryň bar diýip arkaýyn gedip beren bir watandaşymyzam ýokdur. Çünki ýokardaky ýanky 3-nji bilen 4-nji ýazylan setirde hukukyň häkimiýet tarapyndan bozulmasy, soňam halkyň konstitusiýon hukuklarynyň döwlet meçhlerinde unutturulmasy bizim şu wagtky ýaşaýyşymyzda suwutnamasıdyr. Ýaşaýyşymyz şu ýazylanlaryň suwutnamasydyr. Soňra Türkmenistanyň polisiýa döwleti halyna gelmesi. Şu wagt Türkmenistanda polisiýalaryň sany ýerli ýaşaýjylaryň sany bilen ýeterlik derejededir. İkisiniň sany nirik baksaň polisiýa görnýändir. Geçen Halmyra daga ýa-da Sapara öýde ýaşaýan ýurtlaryndan aýdyp berýärdi. Biz polisiýa göremzok diýip. 2 ýyl 3 ýyl bäri. Polisiýa ýok diýe bärdi bizim ýaşaýan ýerlerimizde. Bar diýe kä ýerlerde gawat gelýär diýe. Ýöne olar ýalyky basky üçin ýa-da halky gorkuzmak üçin polisler däl. Bize halky gorkuzmak üçin halkyň konstitusiýon hukuklarynyň döwlet meçhlerine unutturulmasynyň ýardamçy bolmak üçin, ýani döwlet meçhlerine konstitusiýon hukuky ýok etmäge kömekçi bolmalary üçin Türkmenistan bir polisiýa döwleti halyna geldi. Geçen çykyşymyzda Sapara hakimiz edemiz wagtymy. Aýdyp geçenler Sapara polisiýalar bilen, gorku bilen polisiýalary köperdip, hukuky dikeldip bolýan däldir, hukuky ýok etip bolýandyr diýendir. Häzirki ýaşaýyşymyz şeýledir ýurtdaşlar. Ondan soňra häzir bular nädip ahlaksyzlyga getirýärindi polisiýa döwleti. Polisiýalaryň köp bolup, sen gorkýan adawrdan, gorkýanyň üçin boyun eýýän. İsläp boyun eýmeýän. Bu ikiyüzlülükdir. Gorkýanlyk üçin boyun eýgen adam bir gün gorkusy ortadan aýrylan wagty gorkudan adamyny nätmeýär. Ýa-da özüniň üstündäki adamyny üstündäki boyun eger onuň ýerine geçen wagty özi de şu aşağındakyny ezer. Ýani bu da bir Türkmenistanyň şu wagt ezýänler hemde ezilýänler taktikasy ulanylyp gelýändir. Bu hakynda da bir gowy bir kitap bardyr, onam häzir ekrana aljak ştaýdan görüp bilersiňiz. Soň näme diýär, ýurdun içiniň polisiýa döwleti halyna getirilmesi we ýurdun içiniň türmeler bilen, polisiýalar bilen doldurylyp halky gorku astynda susturulmasy. Bu zatlar bizim ahlakymyza dolulugyna täsir edýändir. Gorku bilen kanuny ýaly etip görkezjek bolmak, ýöne onuň tersine özleriniň kanuny bozmaklary. Senin gorku astynda ýani häkimiýet tarapyndan, häkimiýeti basyp alanlar tarapyndan hukukyň bozulmasy, onam halkyna biz şeýdip hukuky şeýle bozýas diýip görkezilip nuska bolunmasy, ýa-da halkyň konstitusiýon hukuklarynyň döwlet meçhlerinde unutturulmasy, aýak astyna alınmasy, bu zatlaryň hemmejesi bizim ýaşaýyşymyza täsir edýändir, ýöne biz bunu görüp bilmeýäris. Näme üçin? Sizin garşyňyza bir kitap getireýin men. Illeşler häzir. Bu kitabyň ady Ezilenlerin pedagojisi diýär, Paulo Freire ýadan bir kitaby. Bu adam Braziliýaly bir ýazyjy.
Häzir şu ýerde. Bir minut. Evet. Kardeşler, şu adam ezilenlerin pedagojisi diýen bir kitap ýazýar. Gaty gyzykly kitap, toplum şu wagtky bizim durumumuzdaky toplum özüni tanamak isleýän bolsa şu kitaby açyp arasy okap biler. 184 sahypa, men muny haýyş eder olanlardan şunu ben aşağıda PDF görünüşinde ödüm. Telefonuňyza indirip okap bilýärsiňiz. Türkçe ýazylan kitap, hemmäňiz bilýärsiňiz türkçäni. Şu yerden häzir 31-nji sahypasynda men bu bir yerlerini okapdym-da. Türkçe ýazylan bolan soň illeşler men türkçeken arasynda durup okap bilemok, şonuň üçin bu yerlerden özüňiz okap görüp bilersiňiz. Durdurup. Yani bizim öz boluşumuzy gurrun berýär. Muny umumy görnüşinde näme diýär bu adam? Ezilenler bar diýär we ezýänler bar diýär. Ve ezilenler we ezýänler nemesi? Ideologiýasy tutmak üçin diýär, ortada saklamak üçin özleriniň aşağındaky diýär ezilen gatlagy diýär, ýani ezýänler ezilen gatlagy sürekli dowamly ýagdaýda baskyny artdyryp durmaklary gerekli diýär. Her tarapdan soňam ezýänler üçin ezilýänler insan däl diýip hasap edýärler. O da edil bizim şu wagtky häkimiýetimiziň bize garşy alyp barýan tawrlaryndan görýänsiňiz, ýani bizi halky insan hasabyny görýän däldirler. Gidip başga ýurtlara ýardam edýändirler, insanperwerlik kömegi ýene näme ana şu taýlaryna da bu ýerde deginip geçýär, ýani sahta jomartlyk diýär, sahta yüce gönüllülük diýip aýdýar. Ýani ýasama jomartlyk bilen özlerini jomart ýalet görkezýärdi. Biz köçenýän nemelere ýardam edýäs halklara, zatlara diýip. Bu kitaby men sizin bilgi almaňyz üçin aşağıda goýdyp haýyş ederim, illeşler okumaňyzy maslahat berýärin. Ýani biz özümizi tanamaly, bu durumdan çykmamyz üçin. Nädip ahlaksyz bolanlygymyzy şundan hiç açan çekinmäň, hem de birisi ekrana çykyp men ýa-da sapara bolsun, başga bir illeşlerimiz bolsun, ekrana çykyp halkyň ýapysy hakynda, ahlaklylygy hakynda tankydy bir düşünjäni ýa-da eleştirel bir düşünjäni aýdan wagtynda bunu ýokuş görmäň illeşler. Biz her bir zady sorgulamalydyrs, özümizi sorgulamalydyrs, öz ýaşaýyşymyzy sorgulamalydyrs. Medeniýetimizi, däp desturumuzy, dinimizi, bizi yönetýän iktidar, ýani häkimiýeti, hökümeti sorgulamalydyrs. Bu bizim kanuny hukumumuzdur, hem de borcumuzdur. Öz ýaşaýan döwletimiziň tebigi baýlyklarynyň nira satylyp nira sarp edilýändigini sorgulamalydyr illeşler. Sorgulamadyk ýagdaýymyzda biz ahlaksyz bolýandyr. Ýani gözümüz görüp şoňa kaýyl bolýar. Näme kaýyl bolýarys? Şuň biz sesimiz çykaramyz, ýöne şuň edilip durulan işler biziň ertirki nesillerimize ziyan berjek. İşler we ziyan berjek kararlary biziň iktidarymyz, häkimiýetimiz tarapyndan alınýandyr. Buňa da bir mysal getirip beren, Niýazow döwründäki edilen işler vardır. Konstitusiýanyň üýtgedilmesi, bozulmasy, konstitusiýon kanunlaryň ýok edilmesi, soňam konstitusiýon suwudyň hiç haçan töredilmemesi, bu zatlar bugün küne bize ziyan getirdi. Niýazow öllü gitdi. Ýani özüniň 5 günkü gowy ýaşama durmuş üçin halka getiren ziyany halk entek
Biz bunu yine de 50 yıl, 40 yıl, 30 yıl, 60 yıl çekeriz bunun aşağına çıkmak için. Çünkü nesil yetişmeli. Çünkü bizi bir kanunsuz, adalatsız, hukuksuz, bir baskıcı, ezici, kimsizdici rejimin aşağında yaşatıp yetiştirdiler. Men 80 ýaşynjy ýylda dogulun Niyazym 91-nji ýylda geldi. Şo taýda ýem näçe 6 ýyl, 6 ýaşynda kam. Men 6 ýaşyndan bäri şu sistemanyň içerisinde ýaşapdyr. Ve adamlar alışdyrýarlar buňa. Soň edilenler bu taýda nädip çykmaly diýilen bir sorag bar. Mundan nähili çykmaly? Öz içindäki yapylary bilen, ýani özüniň ezilen pikirleri bilen, ezilmekden alan eğitimleri bilen çıkıp bilme mümkinçilikleri yok. Bunu daşından mücadele edilmesi gerek diýär. Ýani daşından şu rejime bagymsız bolan bir guruluş tarapyndan eğitilmesi, öwredilmesi we gözleriniň açylmasy gerekdir diýär. Edil biziň hem şu wagtky edip duran ýagdaýymyz şodur, ýani Türkmenistanyň içindäki sistema bagymsız bir şekilde ýurtdaşyndan öz halkymyzy ýylleşlemedi, özlemizin gelip ýeten ýagdaýymyzy, gelip ýeten garankylyk çukurmyzy nähili derejede çukurdugyny görkezmek üçin işler alyp barýandyryz. Şular ýylleşler meniň häzirlikçe aýtjaklarym. Hemmäňe de dinläňiz üçin köp sag bolun. Ýene görüşýänçe.